Geçen hepdeden bäri ýurdun günorta we gündogor tebitlerini birleşdirýän magistral ýoluň ugrunda polisiýanyň ýol gözükçilik gullugynyň işgärleri bu kuda gizilenip, durly bahanalary arap, geçip barýan ulaglardan para almak üçin şäherler. Sol bir wagtda azatlyk bilen söhbetdeş bolan yerli sürüjüler ýol polisiýasynyň ýol kadalaryny görnütin bozýan döwlet belgili ulaglara batyrnyp bilmeýändiklerini aýdarlar. Son günlerden beri Mari Türkmenabat magistral ýolunyň uğruna ýol polisiýasynyň bu kuda gizilenip duran işgärleriniň sany göz görteli köpeldi. Geçen şenbe günü Lewap vilayatynyň Zerger etrapçasından Türkmenabatyň Akbazaryna çenli aralykda azyndan 4 sany dürli ýerde 8 polisiýa işgäriniň elleri aradarly ýoluň arasyndaky baglaryň arasynda bukulup duranyny gördüm. Deyip yerli sürücülörün biri 1-nji noýabrda gurrun berdi. Ol ýol polisiýa işgärleriniň ýoluň iki tarapyny hem gözükçilik edýändiklerini, geçip barýan hususy ulaglaryň tas ählisini saklaýandyklaryny hem belledi. Egerde keskitlenen tiýillikden geçmedik bolsaň, polisiýa ulagyň daşky görnüşini, arastalygyny, ilkinji medisina kömek bukçasyna dagy ırsarap, sürüjüniň bolmasa özümüz öz aramyzda oňuşa el diýmegini, ýagny para teklip etmegini gadanjak bolýar. Polisiýa ulagyň jerime durulgasyna ekidilmegi bilen hem gaýbatatýar. Başyny utarmagyň hatyrasyna alasyz 20 manat töwereklaryny para bermeli bolýarsyň. Deyip söhbetdeşimiz sözüne goşdy. Ol polisiýanyň itaatan hem hususy hojalyklary, dürli etwaplary, guruluş haritlaryny daşaýan ýa-da bazary mal ekidip barýan ýük ulaglaryny has köp saklaýandyklaryny hem belledi. Sol bir wagtda bu ýagdaýlary başdan geçiren azatlyň ýene bir söhbetdeşiniň sözlerine görä, ýol polisiýasy daşky kesbi hapy, ýol kadalaryny görnütin bozýan döwlet belgili ulaglary görmezlige salýar. Polisiýa hususy ýük ulaglaryna has köp azar berse-de, ýoluň uğrundaky awtobanyň gurulşygyny alyp barýan ýaşyl döwlet belgili ulaglary asla saklamaýar. Mundan bir näçe gün öň magistral ýolunda hususy ulagmy döwlet belgili bir ýük ulag bilen deňeçirräk sürüp barýardym. Ýüklownyň daşky keşfi juda hapady. Çyralarynyň biri hem döwükdi. Şeýle-de üstüne gereginden has artyk guruluşy haritlary ýüklenipdir. Ýoluň bir ýerinde polisiýa bukudan howlukmaş çykdy. Men radara düşmejek bolup, tizligimi peseltsem hem döwlet belgili ýüklegi gaýta hereketini artdyrdy. Polisiýa diňe meni saklady. Deyip howpsuzlyk aladalar sebäpli atlandyrylmasylygyny soran Türkmenabatly sürüjü gurrun berdi. Ol polisiýanyň kefitlenen tizlikden 15 kilometr artyk geçendigi üçin jerime ýazma gaýbaty bilen para alandygyny, emma beýleki has tiz hereket eden ulagy näme sebäpden saklamandygy bilen gyzyklananda polisiýa işgäriniň oňa köp biljek bolma, ýoluň bilen boluber deyip dızmaçlyk bilen ýüzüni alyp goýberendigini hem belledi. Azatlyň söhbetdeşleri ozurk tejribelerine salgylanyp, polisiýanyň üstünden arza etseňem hiç gili netije görülmeýändigini, gaýta soňu bilen özlerine basyş edilýändigini aýdyp, bu ýagdaýlar boýunça degişli idaralary şikaýet etmän, diňe habar serişçileriniň üstü bilen äşgär etmegi saýlap alandyklaryny bellediler. Türkmenistanyň häkimetleri we yerli medeniýet serişçileri Tebitin köçelerinde polisiýa gözükçiliginiň güýçlendirilmegi we onuň sebäpleri barada açaçan habar bermeýärler. Azatlyň bu barada Marinyň we Lewabyň ýol polisiýasyndan kommentariýa almak tynançyklary hem başa barmady. Soňky aýlarda Türkmenistanda häkimetler köçelerde polisiýa gözükçiligini güýçlendirdiler. Tomsyň dowamında Marda ýol polisiýasy gizilenip durup, köçeler piýadalar üçin göz öňünde tutulmadyk ýerlerden kesip geçen raýatlara jerime salandygy ma'lum boldy. Sol bir wagtda polisiýa işgärlerinden jerime planyny dolmagyň talap edilýändigi hem belli boldy. Tomsyň ayaklarında Balkan vilayatynyň Türkmenbaşy şäherinde polisiýa dinan sürüjülere garşy gözükçiligi güýçlendiripdi. Türkmenistanyň Içeri işleri ministrligi we oňa degişli idaralar alınıp barylýan bu çäherler barada resmi beýanat bilen çykyş etmeýärler.